Salam ildeşler. Salam Mälik dogan, Arslan dogan hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşigimiz şu öňki gepleşigimiziň dewamy. Ýurtuň içinde ýalňyş düşünjeler. Görüp otyrys-da, ýalňyş düşünjeler gaty köp eken bizleriň halkyň arasynda. Ýöne bu zamana kadar bizlerem Hiç bu zatyň farkyna barmapmyz. Birnäçe ýyl muňa yza dönsek, şu ýalňyş düşünjeleriň içinde ýaşapmyz, ýöne hiç bilmepmiz bu zatlary. Häzir indi bir üç-dört ýyldan bäri bu zatlaryň farkyna baryp başladyk. Bu zatlary indi ýalňyş diýeni indi görüp başladyk bizerem. Şunuň üçin dile getirip başladyk bu zatlary, üstünde oturyp gepleşik edip, arkaýyn şu düşünjeler hakynda gürrüňdeşlik edip başladyk. Ýöne şu häzir şu öz gepleşigimiz temamyza başlamadan öň şu Türkmenistanyň ýurtuň içinde Türkmenistanda hazir hemme welaýatlarda ýagmyr ýagyş ýagyp duran näçe günden bäri. Ene şu gün Lebap Lebapdan, Çarjowdan habar geldi, Daşoguzdan Her gün Telegram kanalymyza habarlar gelip duran, ýagyş ýagyp duran, sel ýagyp duran, suw basyp duran dep. Şulara birinji ildeşlerimize, ýurtdaşlarymyza köp geçmiş bolsun demek isleýän. Hazir ine Aşgabatda hem bolan şuň ýaly ýagyş ýagyp duran, hemme ýer sel basan. Köp köp geçmiş bolsun hemmesine ýurtdaşlarymyza. Şu ýerde bir bellemek isleýän bir zadym barda, ine Bundan bir iki-üç aýmy bir Gazagystanda şunuň ýaly sel basdy. Sel basdy. Bizleriň ýurtuň başkany goşa dyrnak içinde Gazagystana doganlyk kömek edip kömek ugratdy prezidentiň adyndan diýip. Ýöne prezidentiň adyndan ugratdy-da Pullar ugradan kömekleri halkyň pullary, hazynanyň puly aslynda. Ýöne prezidentiň adyna gidýär. Ýöne bizlere hazir şuny ýurtda şuň ýaly betbagtçylyk bolup duran-da, tebigy betbagtçylyk bolup duran, ýöne hiç bir döwletden bizlere kömek gelen ýok. Hiç birinden kömek göremiz ýok. Ýa bolmasa hem ine watan watan satan programlary bar, habar programy. Şunda çykyp biri aýdan ýok. Şu welaýatlarda ýagyş ýagyp duran, şunuň ýaly tebigy betbagtçylyklar bolup duran, sel basyp duran da hiç habar berenleri ýok. Ine 2020-nji ýylda 27-nji aprelde tebigy betbagtçylyk bolup boldy, bolup geçdi. Ine şunuň ýaly edip, şu dowam edip duranlarda hiç bir halky oýlaýan, halky düşünen hiç bir goşa dyrnak içinde hökümet ýok. Ine şu hakda birazjyk aýtmak isleýän zatlaryňyz bolsa aýdyp geçseňiz, soň öz temamyza geçeris. Sag boluň Umyda hanym gepleşige çagyranyňyz üçin. Ildeşler salam. Hawa, Mälik beý size-de salam dogan. Indi ýaňky ýagmyr hakda köp zatlar aýtdyňyz-da, neme içinde esasan bir aýratynlykly bir bellep geçmeli ýerleri bar. Häzir Watan habarlarynda görkezmedi diýýäňiz. O taýda olary görkezseler, Ýaňky Aşgabatdaky realny neme bar-a bu fasadny öýler, zatlar, ýollar bar meselem owadan-owadan. Olar başga ýerlerde ýoklugy ýüze çykjakda, şonuň üçinem olary görkezmediler, dile getirmediler. Realny halkyň bolup durmuş, ýaşap duran durmuşy görünjekde, şonuň üçin görkezmediler olary. Elbetde halkyň şunuň ýaly tebigy hadysalara bolan bir budjet hökman aýrykly durmaly-da islendik nimede. Emma gynansak-da ýok ki biziňkilerde oň ýaly zatlar. Halkymyza-da geçmiş bolsun deýin. Täze Türkmenistanda muň ýaly kynçylyklar çekmezler diýip umyt edemen. Şulary aýdaýyn dedim. Şunuň ýaly ýagdaýda, şunuň ýaly tebigy betbagtçylyk bolan ýagdaýlarynda Gyzylaý ara girmeli. Gyzylaý şu zatlary kömek edip halka, halkyň arasynda bolmaly. Halka destek bolmaly. Ýöne Gyzylaý diýen zadyň sadeje ady bar bizerde. Guramanyň. Hawa, bizerde näme, hemme zadyň ady bar, özi ýok ki. 7 million halk görkezediler, halkam ýok 7 million. Hemme zadyň öz nimesi, ady bar, özi ýok. Şoň ýalyrak. Indi eger şöyle Mälik Bey ildeşimiz söz aljak bolsa alsyn, bolmasa Mälik Mälik Bey söz alybilmejege meňzep oturan işde bolany üçin. İşde bolany üçin. Bolýar devam edelim. Bize aýtmaly zatlar, bu hakynda aýtmaly zatlary aýtdyk. Ýene ýene bir gezek geçmiş olsun ýurtumuza, ýurtdaşlarymyza, ildeşlerimize. Indi Mälik elini galdyryp oturan Umyda hanym söz berseň. Bolýar. Mäliýe söz bereýin indi. Buyurun Mälik. Salam watandaşlar, Umyda hanym, Arslan beg sag boluň çagyranyňyza. Hoş gördük. Indi biziň ýurdumyzda Türkmenistanda ýagyş ýagdy sürekli. Öýler suw basdy. Indi bolýan ýene halka boldy-da. Indi has beterem indi bir neme Ahal Ahal welaýatynda Aşgabatda has gatyrak bolupdyr öýdýän nemelerde o sosial medialarda görýäs-de. Indi hemmesine-de geçmiş bolsun diýerin. Şol geçdigi bolsun indi. Indi şu ýerde şu sosial medialarda indi seredýäs sag boluň halk awtobusdan düşýär ýoldan ýöräp gidip barýar welin suwuň nemesi bilen akyp gidýänlerem bar. Ýöne şo şo ýerde syn eden bolsaňyz döwlet edaralary ýagny harbylar ýa-da MHM işgärleri şolar ýaly ýerde halka destek bolmaly ýerinde birem görünýän däl bir. Emma Baýramalyda şolar ýaly öýüne suw basypdyr, fotograflaryny, wideolaryny paýlaşypdyrlar, bulara gaýtam tersine basgy ýapypdyrlar. Siziň derdiňiz bize gyzykly däl, ýurdumyzy ýamanlamaň diýip, şeýle gürrüň edipdirler. Yzýanam hany bu Aşgabatda beýle boldy. Hytaýdaky watandaşlarymyz ana yzly-yzyna aýak aldygyna paýlaşýarlar şu wagt wideolar diýdi, fotograflar diýdi. Hany indi susdurybilýän bolsalar neme etsinler hany şolarda basyp ýatsynlar-da edibilerlermikä? Onsoň bolýa indi bu neme diýeli MHM-de ýok diýeli o taýda kömek edýän. Halk diňe öz-özüni gollap bir-biriniň elinden tutup suwdan çekişip çykaryşyp şeýdip borlar. Hany onnoň neme MÇS näme näme gullugy MÇS gullugy diýer türkmençe aýdanda nähili bolýanyny men bilemok. Türkmençesi ýok. Neme-de, näme, çrezwiçaýny suşi diýýärmi, näme, şo orsça-da şo bolýar biziň özümiz dilimizem. Onuň ýaly gullugam barmy şunda welin, hany olar? Olar nirede? Olar häli görseň bir boş zdaniýasy bardyr, nemesi, edarasy bardyr-da, içinde işgärlerem bardyr, boş, olaram boş aýlyk alyp ýatandyr. Olaň häli görseň olaň gurallaram ýokdur meň pikirimçe olaň atawzasam ýokdur häzir bir ýeri bogulyp ýatan bolsa şoň atawzasy nemesini ýüpüni kesmäne-de nemesi ýokdur meň pikirimçe. Daşary ýurtlarda görýäs iň bärkisi Orsýetde MÇS gullugy diýýär onuň içinde hemme zatlar bar şolaň. Ýa awtokatastrofa bolsa maşynyň içinde adam diri galan bolsa şony alyp bilýärler. A bularda näme bar ýöne? Gury aýlyk alyp otyrlar. Hiç hilem bir guraly ýok. Indi häzirlikçe aýtjaklarym şulardan ybarat. Başga soragyňyz bar bolsa jogap berip bilerin ýetdiginden. Bolýar, sag bol. Ene şu bu aýdylan zatlaryň hemmesine şu altyapynyň şäherleriň içinde altyapynyň ýoklugyndan böyle haşal-haşal jaýlary, öýleri gurýarlar. Ýöne altyapy ýok, kanalizasiýa ýok. Kanalizasiýanyň ýoklugyndan kanalizasiýa ýapdyrmak üçin pul gerek, pul gerek. Bu jaýlary, binalary ýapdyran wagtlary pul aklaýarlar. Pul aklamak üçin bular büyük binalary gurmak aňsat bolýar. Ýöne altyapyny gurmak oňa biraz pul gidýär, o ýapylmaýar o zatlar. Ine şu ýerde bizäniň ýurtumyzda ine şu goşa dyrnak içinde döwlet adam üçin demek ine şu. Halky düşünen hiç kim ýok. Bagyşlarsyňyz sesim biraz bolduk gelýär. Boğazym agyrdy-da şuny. Hawa, muny dogry belläp geçdiňiz Umyda hanym. Bu neme altyapy ýok diýlende indi kanalizasiýa hyzmatlary ýok diýýär. Kanalizasiýalar bar kiçijik kanalizasiýalar barmyş Aşgabatda, başga welaýatlarda olam ýok. Indi olaram çogup ýatyr daşyna. Kanalizasiýadan çogýar ilki bilenem ýagşy ýa suw gelmesine gelýär-de o taýdanam çogup ýatyr. Indi şular ýer diýeli, ýerde altyapy diýeli, jaýlaryň kryşasyna çenli şolar kanalizasiýa edeýin diýse, şularda mümkinçilik bar. Emma ol kanalizasiýa ýapyljak pullary bular iýsinmi ýa kanalizasiýa ýapsynmy, bul bir halka düşünýän neme ýoga. Indi häli görseň häzir ýurt daşynda başga bir döwletlerde bular ýaly suw suw diýdi, suw ýyl diýmek zat bir ullakan bir problema zat däl. Men Türkiýede-de görýäs-de. Şu ýerde bir deprem bolmasa, bir ýer titreme bolmasa, bir bir suw diýdi, bir sil almak zat etmek bu gorkuly zadam däl. Kanalizasiýa hyzmatlary bar. Gidýärem, bir zam suw alanam bolýar, alýaram-da suw ýaňy akýar gidýär hemmesi. Suw duranyny görmedik biz-ä şu ýerde. Adam gymmatly, adamyň gymmatlygy bar döwletlerde bu zatlar gaty aňsat. Gaty aňsat bu zat. Indi men şöyle bir zat goşaýyn-da, ildeşler neme kanalizasiýa ýok diýdiňiz. Hazir kanalizasiýany gursalar, meselem diýelim, soň kanalizasiýa ömründe bozulýar, dykylýar. Bunuň tölegi bar. Ine şu töläbiljek halk barmy, ýok, şo nemedeki Maddy ýagdaýdaky halk ýok. Şonuň üçin soň kanalizasiýa kursa neme halkam puly bolmalydy ony töläp durmaýa. A halkda hem pul bolmaýany üçin görde ýenem bir-birine işler garyşyp bulaň özlerine ters gelýär o işler. Şonuň üçin kanalizasiýa gurmaýarlarda. Şonuň ýalyrak. Munuň üçin halkdan nalog almaly. Halk nalog tölemeli. Nalogam haçan töläp biledi halk? Işi bolan ýagdaýynda. Aýlyk alyp, polnocennyý aýlyk alsa, eline maşgala, maşgalasyndan ine aýlygy bir prosenti, näçe prosent nalog, näçe prosenti strahowka, ine şu zatlar aýrylýar. Onuň üçin aýlyk köp bizlerde ine, naprimer, döwlet işinde işleýänler az. Döwlet işi diýerler, goşa dyrnak içinde, koneçno. Az. Ýöne bunuň ýaly indi bu temany uzadyp otursaň uzalyp gidýär-de, näme diýes, şahsy işde işleýänler köp. Olaram köpüsi pul berýär, köpüsi bermeýär. Hazir ýurduň içinde onuň ýaly problemalar köp. Işledip işledip pul bermeýärler. Ine özümiziň başymyza gelip duran, ine oglum işläp ýörýär. Işlidi, ýöne puluny bermeýärler. Olar nirden alyp nalog tölesin? Ine şu-da nalog töleseň, hazyna gelýär. Hazyna şunuň ýaly kanalizasiýa altyapylara pullaryny şol näme edip bilýär. Barmy ýene goşjak zadyňyz? Ýok, ýok, temamyza geçelim. Meniň-ä goşjagym ýok. Asly köp-de, uzaltmaýaly. Hawa, ýok, ýok, bu bunuň ýaly tema girseň çykyp bolmaýar, çünki uzalyp gidýär bu bunuň biri-birine zynjyrlama bular. Şu ine altyapy diýsiz, hazyna diýsiz, nalog, işçileriň işçileriň nalogy hemmesi biri-birine zynjyrlama. Şunuň üçin bu girseň bu tema çykyp bilmeýäň. Şunuň üçin başga bir günler neme temalara gireris. Indi ýalňyş düşünjeler, halkyň arasyndaky ýalňyş düşünjeler. Birinjisi, bir pulrak adam ýogalsa ýa-da batsa begenýärler. Barmy Arslan aga size berýän. Bar bar oňa garaň. Hakykatdan hem biziň jemgyýet şonki tek nemede bir pulrak adam goňşusy ýa bir goňşusy diýmän garyndaşy bolsa hem batsa ýa bir neme etse ýagny çöküp zat etse-de pul tarapyndan begenýärler eh palança hem palan boldy zat diýip. Indi şu taýda bir hili bir psihologiski bulaň adamlarymyzyň beýnine şony oturtyradylar-da. Baý bolmak hamala bir neme ýaly, bir bolmaly, bolmaly däl zat ýaly edip düşünjeleri bar-da halkymyzda ýalňyş düşünjesi. Indi serediň pully adam bolsa, meselem, bu adam iş ýeri açardy birinjiden-de. Ondan soň işçi alady. Onuň getiri, gideri bar. Bu adamlara bir topar neme beredi, aýlyk, günlük bolady. Indem bolsa biziň halkymyz şo pully adamlary çöken wagty ýa ýogalan wagty, aradan çykan wagty begenişdiler. Indi türkde bolsa neme agtaradylar, pullurak adam agtaradylar-da. Şu şu Türkiýe geçmesden, Türkiýe geçmesden öň bit şu nimäňizi arasynda bir zat goşayyn. Bu ýaňky beýenýäler ölse ýa ýogalsa zat dediňiz-ä, düşse, batsa dediňiz. Bu kommunizm döwrüniň düşünjesi. Kommunizm döwründe şunuň ýaly bolan. Hawa, hawa. Baý adamlary Baý adamlary ýygnap Sibire ugradypdylar ýa bolmasa hem türmä atypdylar. Şunuň ýaly düşünjeler bize şu düşünjeler bilen näme ederler-de pokoleniýa gelen. Şonuň üçin. Indi bolsa şo baý adamlar ýok bolan wagty begendiler biziň halkymyz. Indi hem Türkiýe gelediler dany baýrak bir türk ýokmyka öýünde işler ýaly zat diýip ýat ýurtda iş agtaradylarda ine şu tarap meni gynaldyrýan ýeri biziň halkymyzyň. Aslynda baý adam kança özümizde köp bolsa şonça neme bolady ekonomikasy güçli bolady halkyň özüniň hem puly bolup duranda. Şuň ýaly ýalňyş düşünjeleri bar. Indi meni ýaňky gynaltyradan ýeri ýenemde baý türküň öýünde iş agtaryp, baý türki agtaryp işlidiler. Meýli işlesinler, maňa ýene ýalňyş düşünmesin ildeşlerimiz. Hmm, ýaňky willaya işe gidediler-de, esasan köpünji karı koca edip. Şo taýda neme, äri willanyň daşynda işlemeli, aýaly hem willanyň içinde işlemelidi. Iň bir neme ýeri hem az duruň şu aýnany ýapyn-da daşda aýdym koýatypmylar bir zat boldy. Hä, dur diňle, neme etdi, dindi. Äri willanyň içine girmek ýasak. Ene, şu dereje hem bir bolarmyka bir hatynyň erteňden agşamaça öýüň içinde işläp ýören, sen hem daşynda. Eken içine gir girmeýin de. Aýtdym ýaňa şu bizeniň beýnimizde şu psihologiçeski galan şu kommunizm döwründen. Mälik ildeş barmy sizi goşmak isleýäniz bu ýalňyş düşünje hakynda? Hawa, ýalňyş düşünje Bizde gynansam türkmen halkynda ýalňyş düşünje diňe bu däl hemme tarapdan haýsy temadan al haýsy detaýdan al hemmesem ýalňyş düşünje girizilen sen aýtsaň aýdýotyn bulam ýalňyş düşünje iň bärkisi bir ýönekeýje bir agaç al ine bizde diýilýär agaç miwe bermeýän agaç diýä neme däl diýä näme diýýärler taňrynyň gargan agajy diýip şolar ýaly nemelerem bar-a bizde. Gürrüňler bar-a, bula nemeden, dinden gelýän neme. Miwe bermese çap ol agajy diýýär. Emma ol agaç, olam bir jan taşýan zat-a. Indi bul baýlary, baýlar şeýle boldy. Olar neme etse, bular batsa begenýär diýýär. Bul, bul hakykatdan hem şeýle ine şu wagt Arslan aýtdy welin ýadyma düşdi. Kän nemeler şaýat bolan ýerlerimiz bar-da, indi şeýdip baýlar şeýdip batsa bu bir neme bir bu bir sistema-da baý indi şeýdip şeýdip baýlara göriplik edip baýlaň köpüsini şeýdip batyrdylar-da indem görýäň bütin türkmenistanlylar bütin türkmenler indi indennem garyp boldular. Ýüzde bäşdir ýa ýüzde ondur baý bardyr olaram nähilek baý Ogry. Hawa, ýa ogrudyr ýa moşennikdir, emma ony öz nemesine edip bilmez, arkasyny bir ýerik daýaýarlar-da, ine nemedäki, bu Türkiýedäki o Akguýudaky bolan waka ol aradaky oglanlaryň aýlygyny bermändir zat. Ine şular nädip baýaýar, şeýdip halky garyplaşdyrdylar öz el nemesine, eliniň aýasyna sokdular, işletdiler. Aýlyklaryny berenoklar. Halka garyp. Ine bular şeýle neme etdiler. Indi häzir şolaň üstüne şol geçen ine aýdyp geçdikde bular hany bulaň arkasynda mutlaka birleri durýan bolmaly. Bir hökümete goşa dyrnagyň içindäki şol hökümete arkasyny daýaýan bolmaly. Bular näme habary ýokdur öýdýäňmi? Elbetde bar. Şular bularyň habary bolmasa olar muny häzir edip bilmezler. Onsoň bul baý häzir ýene-de bir neme diýeýin, ine bir biri pylanylar diýýän obada ýerde gürrüňler bolýar, ine pylany diýýär, e baýada diýýär, şu diýýär hakykatdanam diýýär nememkä ýa narkotik satdymyka diýýär. Ony gözi bilen görenok, ýa birine şony bir berip duranyny ýa bir eşdenok, ýa sen onuň elinden ýa alaňok, sen nädip sen adama olar ýaly hakynda töhmet atyp bilýäň. Ine halkda şo neme bar. Ondan indi hemmesi garyp bolmaly, ýaňy dogry aýtdyňyzda neme diýip. Kommunizmden galan. Kommunizm režimi bu sistema hakykatdan hem hemmä deňlik diýen neme. Şol kommunizm döränden bäri nemede Orsýetdäki şo kommunalka nämeler diýýär, obşežitiý näme bolýandyr. Şo nemelerde ýaşap, fabrikalarda işläp, ýene-de şo ýere gelip, bu ol sistemadan galan. Biraz görüpliýem bar bizäniň halkda. Görüpliýem bar. Görüpliýem goşup. Görüp. Hawa, görüp. Sistema şeýle işläli, işläberse, onsoň neme edýär-de. Bu sistema işläberse ýuwaş-ýuwaş adamlaryň aňyna täsir edýär bu. Adamlarda-da ondan şeýle düşünje, eý, bul diýýär, neme bu halkyň diýýär nemesine, bu sistema görä diýýär, şu şeýle diýýär, kanuna, şeýle bir döwre görä diýýär, bular ýaşanok diýýär, bular diýýär baýaýar diýýär. Dogry. Boldy, sag boluň. Sag bol. Hawa, soň şu gaň baý adamlara bir hili ýigrenç hem döredediler, şolary gözüniň öňünde, halkyň öňünde hem basyp görkezediler-de. Indi şu taýda şunaka bir neme hem bar, adamyň düşünjesi. Ene baý bolmasa, özüniň hem ýaňky garyp adamyň hem kemçiligi göze görünmeýdi-de. Soň birisine gabanyp, diýilýärmi, nähili diýilýär türkmençede, ýagny nimede-de, Gabanyp, menem şoňky ýaly bolyn, zat edin diýen düşünjesi hem aýrylady ortadan. Ýani hemme kim meňki ýaly üýtgeşik adam ýok daş-töwereginde hem dan diýip, özüni köşeşdireden bir nimeleri hem bar adamzatda-da. A muny hem bolsa bilerek güýçlendirip duradylar-da, ýaňky utkalarynyň üsti bilen deýin. Şular alyň dedim. Indi ikinji, ikinji ýalňyş düşünje. Türkçe gepleme diýýärler. Hazır moda bolan o gep. Howwa howwa türkçe gepleme dip esasan bileňizmi şony indi bizeň ýaşy ketde adamlarymyz aýdady-da SSR-de ulananlar esasanam türkçe gürleme dip a türkler biziň nememize Ýarymy biziň dilimize özi türkçe türk türk sözleri-de. Biziň Asyl türk dili ýa asyl türkmen dili türk dili ýany. As türk dilinde ýa öz dilinde gürle diýdiler-de türkmen dilinde. Amma bizleriň türkmen diline rus dilleri köp garyşyk. Öz dilinde gepleseň rus dilinde gepleýän ýaly bolýar. Hawa, rus dil, rusça gepleseň neme, näme bir hamala özleriniň dili ýaly edip neme dediler-de, kuwanadylar hem bizäňkiler şu orsça aýdym eşitseler dagy uff, boluş bitişini görseňiz. Soň ýaňky indi şu ýaşy ketde adamlar aýdady-da esasan nemeni, türkçe gepleme diýip. Indi şolaram yzyndanam şeýle diýip, şeýle zadam aýdadylar-da. Bir ýandan türkçe geplemediler, yzyndanam bolsa Türkmenistana gelme bärde iş ýok pul ýok didiler türkden gelme didiler kanaka düşünmeli bu adamlarymyza bizleriň bir tarapdan türkçe gepleme didi ikinji tarapdan hem bolsa Türkmenistana gelme şu ýanda kal şu ýanda işle bärde hiç zat ýok didiler şu Aslynda Ýaňky aýdyşym ýaly türkmen dilinde köp dil goşma diller köp. Rus dili, arap dili, pars dili. Ýani öz dilimiz asyl dilimiz türk dili. Bularyň meselem Türkiýede işlän ýerlerimde köp ine garymama bakyp bakan wagtym. Gürleýän gepiniň köpüsi bizäriň dile meňzeş. Näme? Soň men soraýan-da, Sizde bu dilem kullanýaňyzmy diýse, hawa diýdim. Men aýtdym, bizäriň dili bu diýse, bizäriň eski diýýär, eski türk dilimiz şu dilde diýýär. Ýöne soňky diller biraz fransuzlaşmyş, bir Ýewropa nämesine geçen-de bular, ine pardon sözi bar meselä. Şu sözleri Artyk biraz Ýewropa tarapyna geçen, ýöne asyl dilleri bizeriňem dilimiz şeýle, bularyň eski dili bizeriň hazirki türkmen dilimiz. Şonuň üçin ýöne türk türkmen dilinde gürledi, öz dilinde türk türkçe gürleme diýerler-de ýurtuň içinde. Ýöne türk dizileri izleýärler meselem. Hawa, başga görere zadam ýok dämi aýdadylar hem indi. Hawa. Akaryň indi Bular şu meselem ýagşy bilýär türk türk dilini, ýöne biraz ýene draznit etmek üçin adamy şuň ýaly öz diliňde gürle, türkmençe, türkçe gürleme falan diýdiler. Ýöne özleri dizileri, türk kanallary görýärler. Hawa, diliňi gelişdirmeseň, taze çykan tehnologiýalaryň adyny zadyny ulanyp zat etmeseň, kaýsy nimede düşünişjek bolasanda adam, özüň oturyp pikirlenip görseň, illa hemmesi hem ýaňky ýerinden alyp ulanadylar ki sözi, bularda hem şu köp sözler ýaňky Ýewropa günbatar taraplarynyň sözlerini alypdyrlarda. Hem bular dili üçin hem neme edipdiler, köp Neme hala öňki neme türki dilli ýurtlardan hem köp taryhlary zatlaryny okap zat edip türk dilini gowy edip işläp dikeldipdiler-de. Bizler bolsa yza galypdyrys arabyň sözi bilen, başga orusynyň sözi bilen, ýene kiminiň sözi bilen. Asyl orsuň sözi hem neme ne ýaly Şu Menem şuny günbataryň aýtjakdym. sözleri o. Orsuň sözüni hem özüniň özüniň bir asyl dili ýok onuňam. Olam alyndy ardan ýagny her ýerden bir alyndy. Köpram köpram şu fransuz diline meňze ýagny dilinden alynan. Hawa grek bar içinde başgasy iňlizleriňki bar köp söz şoňaka ýa. Ýa, indi men şu dil barada men aýdyp geçeýin. Aýdyp. Bu türkçe gürleseň, sen öz diliňde gürle, diliňe üýtgäp bir zat. Ýa bulam şol ýaňky baýaýanlara göriplik edişleri ýalak, özleri türkçe bilmänden gaýnaklanybilermikin? Men-ä şeýle diýip düşünýän maňa. Onsoň häzir özleri arassa sen türkmençe gürleýän bolsaň ine arasynda ulanýarlar-a neme diýýär ýa ýa wapşe diýýärler ýa bu bu neme diýýär ýa konkretny diýen bolýarlar. A ol türkmençem onda häzir özüne şony sorag berseň bolýarmy? Sen şu sözüň türkmençe manysyny bilýäňmi diýseň häzir bulaň özi biljek däl. Ha. E, diğer öz nemesine, kellesine görä bir zatlar uýdy. Şeýle bolýar şu zaman edilmeli. Ondan ol türkçe diýmek, türkçe biz öz türk öz dilimiz. Indi men ýan hemmesine diýmäýin, o men şol gadymky nemeler bar, türk gadymky oguz türk dessanlaryny okaýan men hatda şu türkçe ýazylan nemelerden okap bilen biz Türkmenistanda türkmençe görmedik beýle dessanlar. Ýa şu türki türk dilinde ýazylan dessanlary okaýan welin şolaň içinde gelýän kelimeleriň hemmesi türkmençä gaýýar. Biziň türkmençe neme dillerimize gaýýar. Onsoň şu ýaňy Umyda hanym bir neme aýtdyňyz-da biziň eski dilimiz türkmençedir diýip diýilýär. Indi şo neme men özümem şaýat boldum. Şeý Agaç bardyr Türkmenistanda kän ösýär. Indi derek agajy uzyn uzalyp gidýär. Şony ol agajyň ady näme diýip şeýle bir soradym welin, ol dereg-ä diýmedi ol başga bir zada diýdi welin, bizde diýdim şul agajyň adyna diýdim derek diýilýär diýdim. Uzyn uzyn bolansoň hany diýdim ol derek boýly zat diýýärler-ä zat diýdim. Ony şonda aýtdy, hä diýdi. Bak diýdi siz diýdi biziň diýdi ol eski dilimizi Ony konuşýaňyz. Biziň diýdi, köne dilimiz sizde diýdi. Biziň köne dilimiz siziňki diýip. Şular şeý diýýär. Emma bular onsoň bular hakyky ýaňky nemede aýdýarlar. Hmm. Bularyň dili üýtgän indi aslynda türkleriň dili. Häzir Ýewropadan alan şu ýaňky pardon sözi mysal üçin, mene fransuz sözi. Patates diýýär. Bul Ispaniýamy, Italiýadanmy, şo ýerden alnan söz. Bulaň dili Köp garyşyp sözleri gidýän. bar. Aýdyp otursaň köp sözi bar-da indi ben mysal edip getirdim bir sany pardon den sözüni. Hawa ondan indi bu ýerde hawa diliň nemesi-de sen sen gürlemän oturanyňdan ýene gowy dälmi? Sen haýsy dilde gürlände? Häzir mysal üçin Orsýede gidýärler. Russiýa okuwa gidýänler bar, ondan olar o ýerde dil öwrenýärler. Russiýada orsçanam suw içen ýaly bilýärler, şolar dönýär yzyna gelýär. Orsça gürleýärler we şoňa begenýärler diýýär, bäý diýýär, tüweleme diýýär, ana neme diýýär, orsçany suw içen ýaly edip bilýärler diýýär. Näme üçin orsuň ors biri orsça gürlände oňa begenýärler? Meselem, indi biz öz ata-baba öz Doganlarymyzyň dilini gürleşemizde-de muňa-da at dakýarlar. Indi biziň dilimiz, biz asyl öz dilimize dönmek maksady şoňa gelýär. Muňa göriplik edýärler. Näme üçin orsçany öwrenseler welin beýle-beýle düşünýärler. Men-ä haýran şulara. Soňam ýurtda meselem bir ýere işe zada girjek bolsaň rusçany bilýäňmi zat diýip soraýarlar. Soňam rus okuwlary türkmen okuwlaryndan da pully mesela. Soňam abraýly rus okuwlary. Parh eden bolsaňyzlar. Türkmen türkmen okuwlarynyň şunuň ýaly rus okuwlary ýaly abraýy ýok. Ýagny hemme çagalaryny rus okuwyna berjek bolýarlar türkmenlerem. Hawa, Karaňaly men şu ýerde neme diýjek bolaman. Şu bizere şu ýalňyş düşünjäni bilerek oturtyradylar. Çünki bir imperiýanyň sömürgesinde kuly bolanymyz üçin bular has neme gapdalky neme özleriniň kulturasyna ýakyn, diline ýakyn ýurtlary tanamasyn, soň aňy öser diýen düşünje bilenem şo dile ýigrenç döredediler. A muny hem bolsa elbetde jahil halkymyz nämede bilminem ýaýradadylar bu düşünjeleri soň gynansagam-da. Şonuň üçin şo ýalňyş düşünjäni bilerek goýadylar imperiýalar. Şuny aýdaýyn dedim. Hawa, sag bol. Ýöne şuny hem aýdym-da, näçe dil bilseň, şunça adamyň baýlygy ýany. Bu baýlygyň öz baýlygyň bolýar. Dil bilmek baýlyk. Üçünji, biziňkiler şiwe bilen ugraşyp ýörler. Aý, bu hazir büyük bir problema bu ýurtuň içinde. Bu bir problema. Hawa, Karaňaly ine şu ýaňky bu şiwemizem ýaňky dilimiz bilen baglanyşykly ýeri bar-da. Indi bizeriň şiwemiziň köplüginiň esasyny men şeýle diýip düşünemen. Biziň bir gadymy bir milletdigimizi aňladady-da. Indi elbetde öňki zamanlarda hat ýazuw zat bolmaýany üçin adamlar dilden dile geçirip sözi zady pikiri düşünjesini dilden dile geçirip daşaýany üçin hem käbir ýerlerde belkim birisi sakawrak bolandyr adamlaryň arasynda birisi çalarak eşdendir zat edendir diýip şonuň ýaly bir Şi harplar zatlar üýtgeýändir-de. Ondan soňam neme-de bir biziňki däl-ä şiwesi ýa neme değişik bolany Türkmenistanyň içinde. Başga ýurtlarda hem edil şuňky ýaly, meselem Amerikada hem bardyr, Kitaýda ýa bar, ony anyk bilýän, bir-birine düşünmeýän ýaňky şiwesiniň şiwesin şiwesi sebäpli. Türkiýäniň içinde hem ene ýaşap ýörüpmiz, şu ýerden mysal alsagam. Ortak dili ýaňky Istanbulyň dili ortak dili bolany üçin ulanadylar. Elbetde bu hemme ýurtlarda hem bolmaly zat. Hem ýerli halkynyň şiwesi hem ortak bir neme şiwe bolmaly. Şu bizerde bolsa şony özüň şiweň neme diýerler. Käbir oglanlar aýdar-da türkmençe gürleseň edidi. Indi bize çärjewçe gürleýänimiz üçin. Soň käbirine bir hili Gaharam geledi ildeşlerimiziň şonda hem aýdýan-da seret diýen biz özümiz Türkmenistanyň içinde ýaşap bir birimiziň şiwemize düşünmeýäs diýmende men düşünýän saňa sen näme üçin biziň şiwä düşünesiň gelmedi ýa hormat goýmaýaňmy diýen ýok hormat goýýan-da neme diýdi onda sen diýen özüňi gelişdiribilmepsen diýmende soň oturyp diýenediler esasan şo ýeri bar Özüni ýagny gelişdirip bilmedik ýaňky. Bilimi almadykmy ýa köpi görmedik adamlar şonaka sözler ulanady. Buny hem aslynda köp ýerde bileregem aýdadylar-da özleri. Türkmençe gürledi. Men meselem indi şu ýerde bir neme ýadyma düşdi şuny aýdyberin. Şu şu taýda Mardanam bar, Daşoguzdanam bar, Ahaldanam oglanlar bar işleýäs. Bu edil şu tartyşma bu tartyşma ýaly boldy-da, äý bu dilde gürle, bu şiwede gürle diýip. Soň men aýtdym, ýigitler diýdim, geliň şeýle edelim dedim. Her kim öz şiwesinde gürläýelim dedim. Düşünmediňizlerem bir alty aýdan soň düşünersizler, öwrenersizler. Hem bu size bilgi bolady, hem sizi bir özüňizi gelişdiresizler. Bundan belek dedim, neme. Her kim öz şiwesinde gürledi. Düşünen wagtymyz hem düşünemiz, düşünmedik ýerimizi hem sorumyz. Tamammy dedik, tamam. Ine häli şu 2020-niň soňumy, 2021-iň başyndaky bolan gürrüň waka ine şu. Häzirem şoň ýaly işleşip ýörüpmiz. Her gaýsy öz şiwesinde gürledi. Mary, Mary şiwesinde saryk nemelerimiz, saryk ildeşlerimiz sarykça gürledi. Gelo gido diýip. Men öz şiwemde daşoguzly ildeşler daşoguzly gürledi. Hiç bir munuň aýyby hem ýok, bir neme ýeri ýok. Naborot bular has-da bir-birine düşünişip, bir-biriniň kulturasyny içgin öwrenmeye neme köp peýdaly bolan ýerleri boldy. O ýaňy aýtdyňyz eger düşünmek isleýän adam düşünip biler. Meselem, ine kazak dilini kazak dilem ýakyn bizlere düşünmek ýa kyn däl. Bir garşy garşy gürleşip bilen, bir aýdan zadyna düşünip bilen düşünmek isleýän adam. Ýöne düşünmek islemeýän adam şunuň ýaly şiwe bilen ugraşyp ýörler, jahiller. Şo bileregem zat ederler-de şu neme halyk. Imperiýalaryň ededen oýunlarynyň içinde bardyr bu ýan bir bir ýerlerinde ýer aladyr ondur bu şiwesiz zadyny bir-birine garşy goýmak üçin hem ulanyladyr on bir taktiklardyr-da. Spesialno edip bu zatlary. O asyl seret. Ýaňy ýaňy aýdyp geçdi ýa Türkiýäniň hem näçem bir şiweleri bar. Ýöne hiç kim bilen hiç kimiň işi ýok. Indi neme biz ýadyma düşdi häzir Halmyrat aga bir çykyşynda ýadyňyzlarda bolsa aýdyp geçdi neme diýip biziň şiwemiziň dürlüligi meselem biziň halymyzda halymyzda dürli dürli reňkleri bolşy ýaly bir zatlar diýip geçdi az ýadyma düşenok. Bezeýi bezeýi dedi. Baýlygy bezeýi. Mälik ildeş barmy goşmak isleýän? Bar. A men taýyn şul şiwe diýlende indi näme ýadyma düşýär mende bir zat meňzetmek isleýänler şiwe ine Daşhowuz Lebap taraplar özbek dilinde gepleýändirler. Onsoň Mary Mary welaýaty Ahal welaýaty teke dili diýýärler. Onsoň şu nemede ine Mary welaýatynda nemeler bar ine Ýolöten Tagtabazar bular saryk saryk dilde bular bularyňam dilleri gaýry. Indi şu ýerde men neme aýdasym gelýär indi has ünsümi çeken neme bar Balkan welaýaty ine nemeler ýomutlar. Şularda neme ýadyma düşýär. Indi bular nähili bular dilini belki-de nemeden alandyrlar şu Azerbaýjan Azerbaýjan tarapda indi bolmaz. Balkan welaýatynda Krasnowod Nebitdagda azerbaýjanlar indi o ýerde kän-dä. Şu şulardan alan bolmagy mümkin. Mysal üçin neme diýerler ene köwüş şlýopka şypbyk. Şular neme diýendir, e, patdyk diýendir. Emma bu Azerbaýjana ýa-da şu nemede Türkiýede patik diýendirler. Indi şol her bir öz nemesinde aňyrsyndaky bir goňşy döwletini haýsy döwlete bir goňşurak bolsa şo ýerden birek bire neme şiwe alyşýandyr. Indi bu bu ýerde neme näme neme bar şaýda häzir şiwe bilen ugraşyp ýörenler daban indi gülýärler-dä indi mysal üçin äý pylan ýa ahallarda eýle gepleýärler diýýär ýa balkan eýle gepleýärler diýýär. Onsoň bul bir nähili bir samsyk neme-dä indi bir özümizem ýaş bolup gördük bizem bir jahyl bolup gördük. Bizem bu neme etdik indi soň adam häzir okumyş bolmasa bir bilgi ýa bir bilim almasa. ýa bir şu ýurt daşynda ony muny görmese, öz diline meňzeş bir nemeleri görmese, bu nemelerden bilgi alybilmese, şol düşünje bilen, şol şiwe bilen uğraşaberip, bu bu hakykatdan hem şeýle, ine özümizem ine şeýle ýurt daşyna çykdyk-da şu zatlara göz ýetirdik-de, ine şu zatlaryň ýalňyşdygyny indi bizem şondan bildik-de. Onda edil ol bir ýurduň içinde bir bilgi berilmese bir şuň häzir aýdylanok-a şular beýle ýa biz özbegistanlylar ýa bu gazagystanlylar gyrgyzlar biziň doganymyz diýip şuň häzir hiç kim mekdeplerde bilim sistemasynda şu zatlary öwretmediler-ä ýagny biz ýurt daşyna çykdyk şondan soň öwrendik biz özümiziň türkdügimizem bilýäs häzir türk diýilse Biz öň kiçikäk bir ýaş oglankak türk diýilse erbet boldy neme ýalak görýädikde bir erbet adamlar adamy urup gyryp öldürip ýören bir neme zat diýip şeýle diýip düşünýädikde. Indi özümiziň türkdügimiz soň soň ulaldyk öwrendik bilgi edindik şeýdip şeýdip bildik ine bu türklerde-de şeýle neme eken. A bulary indi neler bilýärler-ä? Türkmenler, oguzlar biziň öz doganlarymyz, öz kardeşimiz diýip otyr-a indi şularam. Şu ýaňy Daşoguz dedik, Lebap, Lebap dedik-de. Ýöne Lebabyň Köýten dagy bar. Köýten dagyň halky bambaşga dilde gürleýär. Ýani Taşkent, Özbegistanyň Taşkent, ýani Taşkent, Kongra, neresi o, Samarkant, şu tarapyň özbekleri ýaly gürleýärler. Hawa ine bu neme Köýtendag diýlende ýadyma düşdi. Köýtendagyň dili hasam bambaşga. Olaryňky indi meň pikirimçe şu Köýtendag tarap diýlende şolaryň şolarda oguz kelimeleriň galyndylary men şol şolarda galdymyka diýýän. Meň pikirimçe şeýle. Uýgurlara bir biraz nämesi bar uýgurlara meňzeşligem bar şolaryň. Hawa. Hawa kan ine nerlerden çykdyk uýgurlara çe gitdik bizeň şiwemiz biziň dilimiz kadymy bir dilligini ýene bir gezek ispatlap durupmyzda özümiz şu taýda. Dogry dogry dogry. Indi şu ýerde ýene bir zat goşasym geldi syn eden bolsaňyz meselem şu türkçe gürle gürleme öz diliňde gürle ýa şiwesi türkmençe gürle diýen şuň ýaly sözleri ulanan adamlara orsça gürleseň sesi çykmaýan diňläp durýandyrlar syn eden bolsaňyz şoňa. Şuny goşaýyn dedim. Dogry dogry. Ýa orus dilini ýa rus dilini öz ene dili ýaly edip artyk kabullenipdiler bular. Türk öz dilimizde gürle wagty türkçe gürle, türk ýa türkmençe gürle, türkçe gürleme diýýärler. Ýöne rus dilinde gürlesen ene dili ýaly sesini çykarmaýarlar. Ýazan wagtam şoň ýaly. Ýaz elip elip e, türkmen elipsini ýazan wagtym e, ýa bir wideo çekýän-de gürleýän wagtym arasyna türkçe hem goşulýar-da, ister istemez goşulýar o. E, soň şunda türkmençe gürlesene-de rus harfynda ýazýarlar. Gyzyk ýa gülle komik gelen ýeri şu. Madem sen e, Türkmençe näme etjek sen? Türkmen dilinde ýaz o zaman. Sen niye näme üçin e, rus harfynda ýazýaň? Türkmençe gürledip rus harfynda ýazýaň. Alfabesinde. Hawa, soňam şo köpüsi neme e, zat edediler nähaly. Orsça gepleýän wagtlary özlerine hamala bir hili bir nime başga bir planetadan gelen bir siwilizownyý bir milletiň dilini ulanan ýaly edip homparşadylar-a. Şoňa syn eden bolsaňyzlar şoň ýaly häsiýetleri hem bar biziň ildeşlerimizde. Bu taýdan hem Hawa, bu taýdan heme gelip duran biziň sömürge astynda boldugymyzy ýenem bir gezek ispatlap duran-da. Hawa, şuny goşaýyn. Habarlary ýok. Alkaş saran millet. Başga halklaryň baýlyklary bilen başga halkyň başga halk sömürgesi sömürge bolup ýagny sömürge näme edip sömürip baý bolup aslynda baýam däl olar. Şularyň arkasy bilen başga döwletleriň köpräm Orta Aziýanyň halkyny sömürip şuny ýaly haýatda aýakda galyp ýören bir döwlet. Ýene şulary hem rus agalar, rus agalarymyz diýip, şularyň dilini hem şular gepleýän wagtam bir abraý ýaly görýärler özüni. Hawa, indi garaň, bizeriň gazymyz, nebitimiz, baýlygymyz, ýer üsti baýlygymyz bilen baýadylar. Ondan soň hem käbir tehnologiýalar, käbir emes, köp tehnologiýalary hem Günbatardan, ýaňky Ýaponiýadan alybam biziň, bizi oňardyk, bizi neme döretdik diýen ýaly zat edip, bize hem şoň ýaly gösterip, özlerini güýçli edip görkezipdiler-de. Aslynda bir seredip otursaň bir nemesi ýok eken bularyň bir insanlyga bir kän bir goşan goşandy ýok oruslaryň-da. Ýok, hemme zadam hawa, hemme zadam alyndy. Indi dördünji. Sapar aganyň sözlerini aýtma saňa diýerler. Sapar agadan gaty gorkýarlar şonuň üçin. Hakyky Sag bolsun Sapar aga. Hakyky sag bolsun neme. Indi şonaka sözler eşidemizde käbir ildeşlerimizden. Hamala men bir söz sözleýän wagtym eneden doglan wagtym bir özüm ýanym bilen bir söz aly gelip bulara gürlep düşündirmeli ýaly bir düşünje goýardylarda. Indi bärde neme gelip çykady-da neme her kim özünde bir söz aly gelip söz geplese hiç kim hiç kime düşünmedi ki enesi atasyna hem düşünmedi oň ýaly bolsa bu bir neme has bir otrisatilny bir seleksionny nemesini otrisatilny ugra garap gidotanda tersi. Meselem bizler Saparanyň sözüni aýtsak Saparanyň örde pikirini aýdýas Saparadan öwrenen düşünen zatlarymyzy aýdamyza bize. Meselem a bizere şony ýurduň içinde ýa mekdeplerde öwredilmedi ki. Mejbursyň bar ýerinden alyp öwrenesen ki pikiri sözi zady. A bizer bolsa bizere bolsa şony sözüni aýtmady bir hili ýigrenç görkezjek bolanlar bir hili özleriçe bir nemesi eme bar. Sapar aganyň sözüni ulanma diýen bolup. Sapar aga hem gynansakda özi bilen söz alyp gelen ýok. Bu hem dünýä gelen wagty öwrenen daş töweregindäki sözlerini, düşünjeleri, bilgileri bilen aýdady-da. Indi şu ýerde garaň näme gelip duran? Şu esasan Sapar aga diňe bilginiň üstünde gürleýäni üçin bizeri bilgili bolmaýymyzy istemediler-de, şonuň üçin aýdadylar bu sözleri. Garşyla biziň garşymyza goýup-da. Şuny goşaýyn dedim. Aslynda ine şu Türkiýä gelip köp zatlary öwrendim-de, meselem, ine köp ýerlerde işledim. Ýani ildeşlerimizem ýani işledi. Onda bunda işlän wagt temizleýär zata gitýän we görýän şu okaýan okaýan adam şunuň ýaly zatlary aýtma aýtmaýar. Birinjiden aýtmaýar, ikinjidenem ýani munuň ýaly mylly zatlar bilen ugraşmaga wagty hem bolmaýar. Ýaňky mesele şiwe, şiwe dälim, dil dälim, şuny şu zady hem goşup geçin-de, ýagny ýadymdan çykan aýtma. Okaýan, bilim alan adam şu zatlar bilen hiç ugraşmaýar, boş zatlar bilen. Olaryň başga ugurlary başga bolýar. Ine şu mesele ine Sapar aganyň aýdan gepini, Sapar aganyň sözüni diňleme diýenleri, aýdanyny boş ber diýenleri. Mesele okaýan, bilim alan adam şu zatlary aýtmaz. Gaýtam öwrener şu adamdan. Şu adam bir zatlar bilýär, şu adamlar, şu adam şuň ýaly gepläp oturan bolsa, znaçit bir zatlary bilen bardyr şunda diýip diňlär şu adamy. Ýöne şuň ýaly okamaýan, bilmeýän, düşünmeýän adam şu a boş ver näme üçin dände okaman adam özüniň jahilligini bilmeýär. Bilmeýär. Hawa, hawa garaňaly şu ýerde az bize diňläp duran ildeşlerimiz e bular nähili bir çaga gürrüň edip oturan diýen diýenleri hem bolady içinde-de. Indi e, asyl bizleri şu çaga çaga düşünjeden çykarmajak bolup, ene şunuň ýaly garşymyza ters düşünjeler, ýalňyş düşünjeleri sokup duradylar-da ildeşler. Biz bu bir e, bir-birimizden sözi, pikiri öwrenmegimiz, bilgini almagymyz bir Medeniýetleşmegimiziň bir nemesi, bir ugrumy, ýolumy diýesim, diýsemde, bu bir bir medeniýetlilikdir, ildeşler. Şuny aýdyn dedim. Dogry, dogry. Mälik ildeş barmy goşmak isleýäniňiz bu hakynda? Baý siz sözüňizi gutarsyňyz diýip şoňa garaşdym men. Indi şu Sapar aga, Sapar agaň diline gizleme diýen bir gaty bir gülkünç neme. Indi häzir sag bolsun Sapar aga, Halmyrat aga-da. Indi bize biz öz dilimizde, öz türkmen dilimizde bize dil öwretdi şol adam. Indi häzir biz başga bir dilde öz taryhymyzy öwrenjek bolar, mysal üçin, türk, türkçe bolsun ýa rusça bolsun, e, biz taryhymyz bolsun, edebiýatymyz bolsun ýa bir näme, haýsy bir neme bilim bolsa şony başga bir nemeden dilde öwrenjek bolsaň, Kyn düşýär, öwrenersiň bir wagtda. Ýöne Sapar agadan biz çalt alýas. Emma muňa näme nemeler töhmetler atdylar, ogurlyk ýapdylar. Onuň bir Sapar aga sistematik gürleýär dagy. Sistemaň içinde bilgili adam sebäp. Ony düşünenoklar. Sebäp ondan bul ýörite ýaňky bir neme Sapar agadan hakykat mundan gorkýarlar. Muň aýdýan sözleri gepler hemmesi bir neme-de ol aňa baryp garşy tarapyň ýüregine hanjar bolup urulýar. Şoň üçin ýörite muňa ogurlyk ýapdylar Sapar aga şular ýaly Sapar Yklymow şeýtdi. Zat bilen şu nemeni şu şyltagy atdylar. Sebäp ondaky bilgi Şu wagt Türkmenistanda ýok diýen ýaly. Olar bardyr ýöne olaram çykanoklar, çykyp gürlänoklar. Gürläbem bilmezler. Näme? Onsoň men şu ýerde bir zat aýtmak isleýän ýene Arslan ýekeje munt sözüňi böleýin. Ine diýýärler, siz ýa beýle diýýär erkek bolýan bolsaňyz geliň-de ýurduň içinde gürläň diýýär. Ýa birinjiden-ä ýurduň içinde söz azatlygy barmy hany? Söz azatlygy bar bolsa, hany gitmemi konstitusiýada söz azatlygy diýip bar emma hany ýerine ýetirýärlermi? Hany iň bärkijesi hana şol ol günki öýüni suw alan şuny paýlaşdyňyz diýip halkyň üstüne basgy ýapyp oturan. Indi şo ýerde sen nädip neme etjek sen? Şo zady gürlejek. Indi bu ýerde Gel o ýeri geler biz bar ýurduň içinde-de gurlarys biz ony. Nesip bolsa ola oňada az galdy. Hawa. Onam ederis. Howlukmasynlar ýöne. Ondan o ýerde o kim erkek kim beýleki ana şo şo wagt görer wagt görkezer bu zatlary. Bol sag boluň. Goňşular sizlerden. Bu aýda oturan gepleşiklerimiz, häzir ine şunuň ýaly YouTube wideo çekenlerimiz hemmesi altyapysy hazir. Türkmenistana ýurta gitmegimiziň altyapysy. Owa garaň Mälik dogan hazir bir hiç dile getiresim gelmeýän bir nemäni meseläni gozgady-da Sapar agadan öwrendik zat diýip. Ýenem bir zat aýtdy az ýadymdan çykdy o sözi Mäligiň. Hakyky ynansaňyz şu gepi aýdasym gelmiddi. Emma üstüne gelensoň bir aýdyn dedim. Ýalňyş bolsa hem. Ynanyňlar neme-de ine Watan habarlaryny diňläp mende çaga wagtym bir hili bir ýigrenç döredi. Ine şu Watan habarlarynda bolan türkmen diline. Gaty görseňizem ildeşler bu hakykat-da. Emma ynanyň Sapar agany, Halmyrat agany diňläp, Merdany diňläp mende türkmen dilie bolan hem söýgi hem hormat döredi. Gerçekden bu hakykatdyrda. Ynanyň. Hawa nähili ýemin etmeli bolsa eteýin toka. Ýemine gerek ýok bu fakyt bu çünki bir men dälde gaty kän adamlarda bu zatlar bolup geçdi. Aňynyň aşagynda beýle rewolýusiýalary. Menem şolaryň birisi. Hakykatdan hem türkmen dilimize bolan hormatym, söýgim ýaňy Sapar aga Halmyrat aga, Merdana beýleki ildeşlerimizi diňläp döredi. Ýa şuny goşaýyn dedim. Dogry. Menem öň türkmen dilinde okulda da gürleşerdik ýöne öz aramyzda türkmen dilinde öz dilimizde gürleşerdik türkmen dilinde de. Ýöne şu aýdyşyňyz ýaly Sapar agany diňläp, Halmyrat agany diňläp, Olýa Çaryýewany diňläp, ýagny olar asyl türkmen dilinde şu gürleýärler-de. Şulary diňläp diňläp şular bilen gürrüňdeşlik edip özara gürrüňdeşlik edip az türkmen dilim ýöne şundaýam başardygym çenli türkmen dilinde gürlemeye çalışýan. Sag bolsunlar. Halmyrat aga, Sapar aga, Leçaryýewa, Kemine. Hawa hemmesinden gör näçe indi näçeler adamlar bilgili boldular. Özüm-ä şeýle hiç bir ýerde öwrenilmedik zatlarymyzy öwrendik şol adamlardan. Indi soňkusyna geçin. Owadan adam bolmasa diňlemeýärler. Owadan adam edip goýmaly ekrana. Hawa garaň nemede biziň adamlarymyz jahil halky Maskamy geýismeli. Ýaňky owadan sözler sözler aýdyp zat edip aldalanyp ýörýän halkda bizler esasanam jahilligiň ededen işleride bu ýaňky nemede näçe akylly gürrüň etselerem diňläsi gelmedi emma bir neme jahil bolup özi bir sähel bir owadanrak ýa bir oňatrak giýnen bolsa ýa bir nemeräk gürrüň gürrüň edýän bolsa şony jany teni bilen diňläp hä dogry aýtdy diýdiler. O adam azajyk bir logikany goşup gürleýär welin arkasynda hiç hili neme ýokda hakykat gerçek zatlar ýok. Emma şony diňlediler-de. Indi şuň ýaly ýalňyş düşünjelerimiz hem bar biziň gynansak. Näme? Ine, Watan habarlarynda oturardylar, kresla oturdyp goýardylar, kostýum çalyp geýerdi. Ýöne aýdyşyňyz ýaly arkasynda hiç zat ýok, boş gürrüň. Ýöne kostýum çalyp geýen. Owadan ince makiýaž ýapardylar. Hawa. Şu şu wagta çenli hem owadan sözler bilen aldalap geldiler ýaňky neme Nyýazow ýyl nimelerini ýylpyldadyp neme Ýüzügini. Ýüzüklerini owadan görünip bar nimemizi zaýalap geldiler şoň ýaly edip ýalan ýaşyryk nimeler bilen gaza getiripdi bizi badymyzy berip. Indi owadan adam owadan adamlar diýdi. Bu günki gepleşigimiz tüweleme gaty gyzykly boldy. Indi bu owadan adam diňlenýän bolsa. Indi owadan bir ýapyşykly adam diýeli, emma garyp diýeli, puly ýok diýeli, hany şoňa-da serederlermikä onda? Indi şu ýa bir owadan bir görkli görmekli adam bolmaly ýa-da bir owadan bir maşyny bar bolsa, eý, ana pylanda pylan maşyny bar ýa şu bir pully. Emma bir bilgili adama seretmeliler, bir bilimli, bir alym adama seretmeli. Sebäbi alym adam bir bilgili adam, bir neme ýok-da onda, bir üýtgeşik bir nähili geýin bir bir tiltilläp bir geýinmek nemesi derdi ýok akkuratnyja geýiner arassa geýiner emma şony hiç kimiň gözi görmez şonuň içinde şoň beýnisinde näme bar şonuň şo barada hiç kim gyzyklanmaz şundan bir zat öwreneýin diýmezler. Bu gyzykly däl sadeje elindeki elindeki gyzykly bulara birem pully Öýi bardyr, maşyny bardyr. Hawa, puly bardyr, owadan öýi bardyr, ýa bir marka neme eşik geýýändir. Şuň şuňky ýaly eşik geýäýsem. Diýem gyşyn, ýa bolmasa bir sanatçynyň aýdymyny, muzikasyny ogurlap, aýdymyny ogurlap aýdym aýdýandyr. Ony hem diňleýärler meselem. Şulam bar. Hawa. Hawa olam bar ine pylan daşary ýurtdaky pylanyň aýdymy diýýärler mysal üçin bir Amerikadan bolsun ýa bir Ýewropadan bir ýerde şony bir türkmençe diline öwürip şony aýdýarlar olam aýdýany pylanyň aýdymyny niýe türkmençe öwüripdir diýip oňkudanam gowy bolupdyr diýýärler ýa-da şeýle oň aňyrsynda şoň ogurlyk aýdymdygyny şony welin dile getirenoklar ýöne. Biziň näme meşhur sanatçylarymyz boldy ana Bally Hajyýew diýdi. Indi ana kim neme etdiler. Şony bilen adamlar bildi. Şoň aýdymlaryny, şoň öz nemesi, öz muzykasy. Ýene başgada kän men şu wagt häzir ýadyma düşenok da eýýäm şo halkyňam aňyndan öçüp gidip barýar şolar. Hawa Karangaly indi şu taýda näme geledi hemişe jahil halky bir, bir tarapdan jahil tutadylar ikinjiden şoň ýaly owadan giýinip öňüne çykyp. Iki söz aýdadylar, bularam ynanady-da. Bu bir taktikdir imperiýalaryň bir edýän işleri-de. Bizi şu hakykaty görmezligimiz üçin şoň ýaly edilýän işler, meselem, ine žurnalistler zatlary nähili owadan gürlediler, emma hemmesi hakykat, aslynda garasaň ýalandyr. Ýa şu halkyň tersine edilýän işler nähili edildi? Eý owadan gürlemedi, eý dogry nime nähili gyzykly labyzly edip gürrüň beren ýok bu zat diýip Adamlaryň ünüsini sowadylar-da akyldan zatdan. Indi şu taýda bir zada syn edýän-de, Türkiýede meselem daşky şekiliňe, geýnişiňe, zadyňa üns bermediler. Esasan sözüňe, pikiriňe, edýän hereketiňe, iş eden wagtyň seniň iş edişiňe ýa samymyýetiňe şo ýerde görüp, şoňa görä baha berediler-de saňa. Börde bu kulagy uly eken ýa burny uly eken oň ýaly zatlara seredilen ýok. A bizde bolsa tam tersine. Kim owadan gürlese gürlesin, näme iş etse etsin, bizi aldalasyn ýeter ki diýen düşünjeler bilen gelip duran zatlar da bu. Ýeter ki gowy owadanja kreslosy bolsun, kostýum çalbary bolsun. Hawa. Hakykaty aýdan, dogry dogry işleri edýän adamlary diňlemediler-de soň. Ýaňky owadan gürlemeseň ýa bir owadan bolmasaňam gyýyn biziň jemgyýetiň arasynda. Syýasata go garyşmaly däl. Syýasata garyşmaly däl. Hany näme iş edip bildiler? Sen, men goşulanyň bilen bolmaýar. Hawa han, han näme iş edip bildiler diýip, ýaňky bir jahil adama gynansak hem biziň toplum, biziň halkymyz jahil, bilerek jahil bırakyldy, goýuldyk. Indi şu adamlara hem meselem özleri günlük durmuşynda günlük edýän işi barda, giredi ýerini agdarady ýa gidip malyny bakyp geledi, karny çişedi, Malyny bakan wagty mal doýdy i gidedi öýüne gidip ýene işi bilen başga işler bilen bu meşgul bolady. A bu häzirki edilýän täze Türkmenistanyň edilýän işlerini hem edil şoňky ýaly görjek boladylar-da ene ikki agyz söz aýtdyň näme boldy näme üýtgedi. Hamala ýaňky maly bakdyň garny çişdi. Edil şoňky ýalyrak bir zatlar garşysynda garaşadylar-da halkymyz. Emma habarlary ýok biz Arap imperiýasynyň astynda gul bolupdyrys. Oruslaryň aşagynda 150 ýyldan bäri entegem şu günem gulçulygymyza dowam etdirip otyrlar. Ya bu zatlaryň aşagyndan çykmak kyn-da. Indi şunça ýalňyş düşünjeleriniň üstünde bola ýaşap gelenimiz üçin aňsatja ene şu soragy berediler-de biziň halkymyz han näme iş edip bildiler? Ýa näme iş edip bildiňiz diýip hamala özleri borçly däl ýaly ýaňky ýurt watan bularyňky däl ýaly edip arkaýyn hem aýdarlar-da. Hany näme etdiňiz diýip sanki bizler olar üçin edip bermeli taýýar edip blýudoçkada getirip bermeli. Soňam ine şu ýalňyş düşünjeler dedik-de şu näçenji ine şu beşinjimi altynjy gepleşigimiz Ine şu ýalňyş düşünjeler hakynda her gepleşigimizde ýagny on, 12, 7, 8 düşünjäni alýas-da. Gara otursaň näçe bir hal gutarmady bu düşünjeleriň yzy bar. Köp düşünjeler, ýalňyş düşünjeleriň yzy gutarmaýar. Şundi ýalňyş düşünjeleriň içinde ýaşap ýörüs. Ýagny bärde ine bizler hazir ýaňy başda hem aýdyp geçdim-de ýurtuň daşyna çykan soň bu zatlara göz ýetirip başladyk. Ýalňyş bolanyny düşünip başladyk. Ýöne ýurtuň içindekilere hazir göz ýetirýän-de nähili ýagdaýda ýagny ýagny şunça ýalňyş düşünjelerden çykmak, ýagny şu ýalňyş düşünjeler içinde ýaşamak gaty kyn. Bulardan çykmak näçe ýylymyzy aldy ine dört, beşinji ýylymyz Soň nähili bulardan çykmadan bu zatlary nähili gurup bilýän, ýagny täze Türkmenistan nähili gurjak bu zatlardan çykmadan, bu ýalňyş düşünjelerden arynmadan nähili gurjak sen täze Türkmenistan? Hawa indi kanaly indi bilerek muny Tarakan Atýalyňkiler ýaýradadymyndyr-da, ýaýradadylar-da. Indi şu hem baryp goşulmasyn, näçe sany köp goşulsa Täze Türkmenistan bir adım öňe atady-da. Şony goşulmasyzlyk üçin edilýän bir neme bu sözler ulanylýan sözler de asyl neme garap otursaň bular özleri gorkup otyr halkyň şu täze Türkmenistan goşant goşmasyn goşulmasynlar diýip şoň ýaly ters düşünje oturtyrlar-da bize. Galan halkam bolsa distvitelno gara mene hiç zadam eden ýoklar, hiç zat başarmydylar, bilmidilerem diýen ýaly logika neme logikasyna gabat gelýän bir özlerine düşünjäni hem koýadylar beýneden i soň ýene dowam edip gideberediler şu gulçulygyna häzirki ýaly. Baý türküň öýünde iş ýokmy diýip baý türki agtaryp ýörüşleri ýaly. Kim pul köpräk berer eken. Dogry. Hawa Garaňaly şu seredip dursaň ýaňky otrisatilny bir düşünje-de şu. Şu otrisatilny düşünjeleri goýmasalar bu halk uprawlýat etdirmedi özüni. Şonuň üçin hem ýaňky uprawleniýesi aňsat bolmak üçin hem ýaňky sözleri ulanadylar. Hany näme iş edip bildiňizler? Sen men goşulanym bilenem hiç zat bolmaýar diýip muny bilerek ýaýradadylar-da. Muny öz içimizdäki çykan gynansak-da ildeşlerimiz şoň ýaly öz halkynyň garşysyna ýagny hem özüniň çagasynyň hem ýegenleri bardyr, jigeni bardyr, özüniň gelejegi üçin garşysyna işläp ýören bir halk olduk-da biz. Gynansak-da şeýle. Halk bolmadyk. Aslynda halkam däl bize sadeje bize bir toplum. Toplum. Halk bolmak bambaşga bir düşünje. Geçen bir Aýdyn bilen Kemineniň gepleşiginde aýdyp geçdiler, halk bolmak gaty kyn. Halk bizler halk bolmadyk. Halk bolmak üçin köp ýollar geçmemiz gerek. Jemgyýet bolmamyz üçin, halk bolmamyz üçin köp ýollar geçmemiz gerek. Hawa, halk bolmak üçin ine şu ýa ine häzirki edilip oturan işlere el uzatmasalar halk bolup bilen ýoga. Ine. Soň arkaýyndan agzyny dolduryp aýda baradylar. Özlerini jogapker hem görmedi bu sözleri aýdan ildeşlerimize gynananam bar. Özlerini hiç bir borçly hasaplamydylar o. Aslynda bir adam bir adam bireýsel näme şahsyýet Şahsyýet. Ýagny seni meniň bir men goşulanym bilen näme edip bilýäň? Seni ýagny iki iki adam bilen hiç zat edip bilmeýäňiz. Men goşulan bilen näme bolýar? Sen bir adamam bir adam. Her her bir adamyň özüniň fikri bar aýry-aýry. Meselem, siziň düşünje düşünjeňiz bilen meniň düşünjem dogry geldi. Ýene biriniň üçünji kişiniň düşünjesi bilen dördünji kişiniň düşünjesi dogry gelmeýär. Şonuň üçin her adamyň aýry-aýry bir fikri bar. Her adamam bir adam, ýa bir adamam ýagny bir şahsyýet. Şu näçeli adam köp bolsa şunça adamyň aýry-aýry fikirler bolýar. Soňam ýene bir şuň ýaly bir näme bar-da, agzy bir, agzy bir däl bu türkmenler. Haçanda haçan agzy bir boljak bolarlar. Agzy bir bolmada hiç zat edip bolmaýar. Ine şu agzy birlik sözi bar. Şulam ýalňyş düşünje. Agzy bir bolmak bilen Hiç zat gazanyp bilmeýäň agzybir bolup. Ýaňky aýdyşym ýaly her kimiň aýry-aýry düşünjesi bar. Düşünjeler agzybir bolmaly. Adam toplum agzy adamlar agzybir bolmaly däl. Agzybir bolmaly hökman däl. Agzybir bolmaly däl dep ýalňyş düşünmäň. Agzybir bolmak hökman däl. Düşünjeler agzybir bolmaly. Düşünjeler bir bolmaly. Pikirler bir bolmaly. Indi garaňyz şu ýerde men agzybirlik dediňiz. Ine şu ýalňyş düşünjeleri agzybir bolup daşap ýörüpmiz e agzybirlik diýen zat ene şuň ýaly biziň garşymyza ulanylýan bir bir sözdür, pikirdir şuna goşaýyn dedim. Mälik ildeş söz Elini kaldyrdy-da Mälik ildeş. A men sesimi açmandyryn. Agzybirlik diýlende indi men nähili düşünýän indi agzybirlik indi bir wagt biz bizem düşünýäs agzybir bolmaly hemmesi neme bolmaly agzybir diýlen indi şo kelimäniň bir ýalňyş nemedigini indi bilýäs-dä biz. Agzybir bolmak bir adamyň agzyna seretmek bolýar. Indi bir adam tribuna çykýar, o beýige çykýar, hany hemmämiz eýdeliň ýa bir ýerik bir çozalyň ýa bir ýerde neme edeliň, şeýle bir zat guralyň. Emma bir adamyň agzyna bakmak, emma şol ýokardaky şol komanda edýän bir adam şol ýok diýelde. Hany onnoň şo ýerde agzybir bolup bilýärmi indi bilgisiz bolsa. Bilgisiz adam näme eder şo ýerde şo ýokardaky ýaňky bir adamyň agzyna seretmeli adamlar komanda edýän adam ýok. Birden ýitirdiler ortadan galdyrdylar. Durar näme etjeklerini bir birleriniň ýüzüne serederler ýene-de çeker gider. A bu ýerde neme e bu ýok bolanlygynda ynsan her kim öz üstüne bir wezipe almalyda her kim mysal üçin ine men garyşmanym bilen bul bolmaýar a siz näme etdiňiz a sen neme etmeýäň syýasata garyşma a sen garyşmaýan bolsaň sen garyşma sen otur onda sen indi Bular häzir näl düşünen bu şunça ýyllap ýa şeýle diýip boş gürrüňler etdiňiz diýýädä. A bolýa indi biz boş gürrüň edipmişik. A häzir şu bize şu nemeleri töhmetler şu şytatlary atyp bilenleň özleri bir gezek çykyp häzir agzyna a edip agzynam açyp bilenok şolar. Ýer sen ony sen ony edeňok sen biriniň edýän işine. Indi bulam bir göriplik diýen neme dälmi şu bir şoňa göripläp edilýän gepler gürrüňler. Oňaran zadyňyz ýokdy. Indi hemme zat ine mysal üçin jaý salýaň, jaý gurýaň. E sen hemme bir bir günde, iki günde sen ol kaşaň ýaly ullakan sen jaý guraňok. E sen fundament gurýaň, oň näçe sen oňa pul gerek, e serişde gerek. Kerpiç alarsyň, e jaýyň içiniň remondy diýersiň. Şoň üçin sen ugraşýaň-a sen ondan şu bir başdan bir haýsam bolsa bir maksadyň bar bolsa şoň başyny Oturan ýeri ýöne arzuw eden ýeriňden, pylan zadym bolaýsa diýeniňden ol bolanok-a. Sen oň üçin bir gaýrat sarp etmeli, bir işlemeli. Şu zady men häzir başarman diýip oturan adam ol hiç wagtam gurubilmez. Biriniň komandasyna garaşar, şuny maňa biri et diýse etsin, şuny et diýse ederin. A bolmasa men özüm şony bilemok diýip ine bir bilgisizlikden bolýan zat häzir onda syýasata garyşmaly däl diýen ine sen isle isleme sen syýasata sen garyşdyryp otyrlara sen häzir özüňçe bir zat etmek üçin mysal üçin bir söwda etjek diýersiň ýa bir maşyn aljak diýersiň, bir sähel sende bir üýtgeşiklik bir zat görseler, eý, tarakan otdel, çykýarmy garşyňdan, muny etmek bolany sen nalogyňy tölärsiň, nireden gazandyň bu puly diýlenok, mana sen syýasatyň içinde eýýäm. Ýa-da häzir ine agzybir diýilýän bolsa, ine polis diýeli, bir sany polis, bir sany tarakan otdel. Şolar häzir ýeke özi bolanda on, on adamyň garşysynda eger şol polisiň men şol näme edibiler on adama. Indi häzir bular syýasata garyşdyrmamak isleýänleri bulaň, bulaň dünýäsi ýykyljakda. Halkyň bir gözi açylsa. Bir bilgili bolsa, syýasata garyşyberse, öýle bir nähaksyzlyklary öz haklaryny talap edip başlasa, Tarakanadden näme üçin garyşýar bular beýdip yzyna düşýän? Sebäp olaň dünýesi ýykyljak. Olar özlerem özlerem bir bilgisiz, ýöne bir egnine pagon dakany bilen bir halkyň üstüne bir agalyk sürme düşünje bar olarda. Halky ütmeli, bir puluny almaly, gorkuzmaly. Näçe şular gorkuzyp bildikçe şonça-da olaryňam işleri ýeňil bolýar. Aňsatjak ýönedip bilýärler. Ömür uzalady. Hawa, ömür uzaldy. Ine şu fark eden bolsaňyzlar şu 2020-nji ýyllardan, 2020-nji ýyllarda we 20-nji ýyllardan soň şu agzybir bolmaly dep şu söz moda bolup başlady. Ýagny syýasatyny ýöretip başladylar agzybir bolmaly türkmen halky dep. Bulam ýaňky ine Mälik ildeşimiziň aýdyşy ýaly biriniň agzyna garamaly. Galany şu bir adam ýagny lider diýerler. Biri gürlän wagty biri öz pikirini aýdan wagty bularam galanlaram ura dep durmaly ine şu bularyň üçin şu agzybir bolmak demek. Ýöne menem ýaňy aýdyp geçdim-ä agzybir demek meniň düşünjem boýunça fikirler agzybir bolmaly. Her kimiň fikirleri aýry-aýry fikir bolany üçin. Adamlar agzybir bolany bilen hiç hiç zadam başaryp bilmeýärler. Syýasata goşulmaly däl dediler. Ine meselem Türkiýede her ikiden biri syýasat gürleşýärler köçä çykan wagty görýän. Ýaşuly adamlar oturýarlar, ikibir ikibir oturýarlar, syýasat gürleşýärler. Ýöne bizleriň ýaş ýagny ýaş toplumlar syýasata goşulmaly däl, indi şuň ýaly öz syýasatyny ýöritýärler. Syýasata goşulmaly däl. Syýasata goşulsaň Hawa, alyp gidýärler. Umyda hanym şu bir zat ýatlatmak isleýän. Şu şu nemede ine oturýarlar, gürrüň edýärler. Ýa köçede bolsun, şu bir ýerde çaýhanada bolsun, otursam gürlesem ine diýýär. Taýyp Erdogan da şeýle gürledi diýýär. Bu diýýär anaýasa gelenok diýýärler. Hatda bul diňe bir ýöne bir halkynda-da däl bu nemesinde-de bar. Ýagny polisler bardyr. Ine şulaňkam polis. Biziňki ýaly tarakan otdel däl ine şular bir halkyň hukugyny gorapdyr. Bulaňam içinde tarakan otdelleri barda ýöne azdyr içinde. Hatda polisleriň özleri hem garşy çykýarlar şu nemelere. Şu anaýasa deň gelenok şul diýip. Ana şuny aýdaýyn diýdim. Hawa, garaň ýaňky syýasata garyşma diýilýän ýeri aslynda adamlar düşünse gaty bir erbet bir zatda. Meselem mene garaň syýasata garyşma diýerler, emma özleriniň ýazyp bir ýerlerden howalardan bir zakon çykaradylardany syýasat düzedilerden muny hem halkyň arasyna zyňadylar al bu syýasat diýip garyşmalam ez diýip. Indi şu taýda bir neme barda bir düşündirip bilsemde muny. Meselem diýeli mene syýasata garyşma diýdi eňseňden taýak degsin başga zat bolsun aç goýulsyn maşgalaňdan uzakda ýaşadylsyn şonda hem sen gatyşmaly däl. E bu nähili bolady? Bu bularyň çykaran syýasaty bizem muňa garyşmaly däl. A bu meniň durmuşymy bozatrana gelejegimi bozatrana. Indi bärde milsesi geledi başgasy geledi syýasata garyşma diýdi. Indi Garaňky düşensoň ýaňky agşamam bolsa ýaňky milse seniň öýüňe geledi. Aýalyň üstüne çagaňy zorlamaýa, aýalyňy basyp ýürüpdi, ýenem bir zat edip ýürüpdi-de. Indi bu şu syýasata garyşmaly dälmiş. Nädip garyşmaly däl bu syýasata? Ildeşler bir özüňizlerem oturyp bir pikirleniňler Näme diýsiz? Bular edenini etmeli, bizem bolsa bularyň edenine garyşmaly däl. Asyl many şo geledi. Bu syýasatmyş. Alsyn o syýasatyny özüniň maşgalasynda ýöretsin, polisi hem, başgasy hem. Hawa, biz syýasatyna garyşmaly däl, emma bular gündiz-ä bizi gorkuzyp pulumyzy elimizden almaly. Agşam üsti hem gelip-de, aýalyň bar, çagaň, gyzyň bar, olary etjan edip gitmeli. Bu nähili syýasat bolamyş? Şu taýda aýdaýyn boldy. Ay başlarsın daha hastalığı kolaşmadım şuna. Ee, indi. Kurtardın mı söz alıp oldunuzlar mı? Hawa, hawa, boldy. Başgasyna geçelim. Ee, Milseden korkup duruyorlar. Olsun. Hawa ýaňky milseden bir zat arada eşitdim-de. Hmm, neme? Türkiýeden bir oglan barypdyr maşyn alyp zat edip soň taksiçilik edip ýören eken. Ýaňky taksiçilik edip duranda hem adresi bilmeýän ekenmi, bir zady bilmeýän ekenmi, minen adamlaram bilmeýän eken. Ýaňky minenlerem ýaş oglan dedi bir üç sany. Soň şo ýerde dedi bir PPS maşynda dedi Milse gidip eken dedi polis işgäri. Soň mundan elimi galdyryp saklap soradym palança palança adres niresi zat diýip sorasam dedi. Ýaňky maşyndaky oturan üç oglan dedi, Eee, muňa seret dedi. Miliseden dedi, adres soratyr, eee diýip dedi bir-birine haýran galamyşlar. Bu, bu nähili Olar hudaýmy ýa? Milseden gorkup. Ýaňky aýdyşym ýaly, gündize bular gorkusyn pulumyzy alsynlar, gije hem barsynlar, öýüňize aýal gyzyňyzy, doganyňyzy zaýalap ýöresiller. Aslynda milise demek halky goramaly. Halk bundan gorkmaly däl, bular halkdan gorkmaly. Ýöne bizlerde tersine. Hawa indi bizde Çagalykdan öwredip goýarlar. Ana milise gel oturan ýat. Ana miliseni çagyrjak hazir diýip. Çagalykdan öwrederler bizlerniň halk çagalaryna. Indi milisiýa diýýärler bizde neme hukuk goraýjy edara diýýärler. Hukuk nirede gorapdyr biz halkyň aýtsam hukugyny bular çeýneýärler. Onsoňam bul neme şu rus Russiýanyň sistemasy da indi bizdäki neme polisiýa sistemasy tarapyna deň. Bul halky neme egninde pagony barmy şony sylamaly indi Biz ine neme etdik, esgerlik ýapdyk, gullukda, ine şo ýerde-de ine nemeler bardyr, serkerdeler bardyr. Esgerleri ezýändirler. Şuň hemmesi hem neme, indi ne egnimde meň şo ýerde men ýöne esgerde kän gören nemelem bar, özüme göwün ýetýän oglanlar bar, soň seržant bolýarlar, birazajyk sözüni ýöredibilýär öz nemesinde, esgerleň arasynda-da, onsoň şu indi bir adalatly seržantlar bardy-da, ýöne olaryň köpüsem indi edil şol nemeler ýaly, serkerdeler ýalak hereket edýärdiler, esgerleri urup-gyryp şeýdip gezýänleri bardy. Emma şu bir bir nemä şaýat boldum. Indi Şu MHM işgärlerem şony ýalylar, şoň elinde pagonam i ol eýýäm erkek oglanlarda şol esgere gidenden şo ýerde hasam beter gözleri gorkýar. Ine ýöne syn etseň aýal adam kän milisiýadan kän gorkýan däldir. Gidişibilýär şolar bilen. A erkek bizde oglanlarda erkek adamlarda gorkusy has ýüksekdir. Sebäbi şo nemede esgerlikde şo ýerde eýýäm gözüniň ody alynýar bular. Pagony gördümi şondan çekinmeli diýen düşünje bar. Sebäbi ondan şu bir nemede gördüm, men şaýat boldum esgerlikde bolan bir şo ýaňky serkerdeleriň biri bilen ýaňky seržantlaryň biri tartyşmaga girdiler-de. Onsoň bul pagonyň egnimde men diýdi, pagon bar diýdi, sen diýdi, şu ýyldyzy diýdi, sylap bileňokmy sen diýdi, sen kim diýdi, sen diýdi, sen diýdi, bir bokly bir esger diýdi. Diýdi, muňam şeýle bir gahary geldi däni, sen diýdi, neme däý onda diýdi, özüňe on ýaly göwnüň ýetýän bolsa diýdi, formaňy çykar diýdi, ýa-da egnindäki diýdi, pagonyňy aýyrdy diýdi. Şu diýdi, zabordan diýdi, daşaryk çyk diýdi, men şo ýerde nemeden gürleşen men, kim bok diýdi, Men nähili bokdugymy men saňa şonda görkezerin diýdi weli, çykyp bilmedi-ä. Gidibilmedi. Ýöne şeýle bir pagony orta oklap, nämemişiň egninde ýyldyz barmyşyn, sen ýyldyz bolsaň sen formaň içinde sen sen şol aýny adamsyň, sen şol Şol esgeriň şo ýerde sen beýdip hakyny hukugyny çeýnemek ýa bir neme edibilme oň bir şahsyýetine degmek sen bok diýmek ol häzir sen serkerde adama gelişjek zat dälä. Emma şoňa garşylygyny gördi çykar formaňy diýdi elindäki pogonyň aýla çyk diýdi ýör zaboryň daşynda diýdi seň bilen şo taýda gürleşeli diýdi ol gidibem bilmedi. Indi häzir gör tarakan otdellem şeý diýýän üstündäki pogonyňy çykar sen çykar formaňdan hem ondan gürleşeli seň bilen diýseň edibilermi? Edip bilmez. Kanuny orta sokan bolar kanuna sen şeýle diýmäne hakyň barmy diýer. Ýene gorky salmana dowam eder. Aslynda esger diýeniňiz watanyň goragçysy. Dogrymy? Watan goragçysy esger. Munuň ýaly dep hiç kimiň aýtmaga haky ýok, bokly esger dep aýtmaga hiç kimiň haky ýok. Hawa häzir esger pyýada goşunyň öňünde sürülýän ýene-de esger-ä sen şo ýerde. Sen ony o taýda sen şahsyýetini ýa beýle kiçeltmek o gelişjek zat däl. Aslynda hiç kimiňem şahsyýetini kiçeltmeli haky ýok hiç kimiňem. Hawa, umuman aýdamyzda hiç kimiň, hiç kimiň seni hemmesem aýny bir ynsan, hemmesem bir watandaş, sen esger bol, sen polisiýa bol, ýönekeý bir watandaş bol. Hiç kime degmene hakyň ýok. Emma şu nemeleri halk şeýdip ejiz görüp, Şeýdip halkyň nemesini indi şeýle bir ýalňyş düşünjeleri orta sokdular, kim ýa ýaňky ýalak ýa geýnüwli bolmaly, ýa bir baý bolmaly, owadan adam bolmaly. A diýýärler-ä geplese-de baýyň çagasy geplesin, garybyňky geplemesin diýen nakylam bar-a bizde. Ha, şoňa meňzeş zatlar. Ýa bir geçläýin sokýan. Bularyň pagony bolsa Etjegini edip bilýärler diýip düşünýärler. Hawa, garaň bu ýerde bir zat barda, şeýle zat. Indi haýsy bir milseni tanyşy bardyr, bilişi bardyr-da ildeşlerimizde. Haýsyňyza garyndaşyňyz bolsun, tanyşyňyzdyr ýaňky bilmedim nämeňiz bolsa-da milse size bir az aýtdymy ýurt daşyna gitme, kösene sen, maşgalaňdan uzakda ýaşama, maşgalaň bozlady ýa bir şunuň ýaly bir kynçylyklar bilen garşylaşasan. O biz milse mene biziň bize şuň ýaly maglumatlar köp geledi diýip bir sany bir milse bir garyndaşyna bir ýagşylyk eden ýeri boldumy? Menä eşdem ýok. Tam tersine jaň edibem aý syýasata garyşma falan etme diýip gorky saladylarda. Indi şular seredip otursaň Hiç bir neme halka bir azgine ne bolsada kömegi değen ýa bir ýagşylyk eden adamlar däl-de bular. Tam tersine o halky zaýalap gorkuzyp öz nesillerini gorkak edip gelip oturan adamlar-da bular. Öňler şeýle bir düşünje hem bardy, milse olma zapadlo bir hili kozýol diýen neme düşünje bardy-da. Şo düşünjeli ýigitleri hem narkoman edip ýok etdiler. Soň garadylar neme boş da ortalyk. Nirde bir ýalaka bolsa bir neme ezik bir erkek bolsa milse bolmaýa ýugurdylarda. Gaty kän toňňal tanaýanlarym. Jemgyýetiň içinde öz ornuny tap bilmedik erkekler milse bolmaýa ýugurdylar esasan soňky on beş ýigrimi ýyllygyň içinde şuň ýaly köp boldy-da. Bar elbetde içinde hem bir ýartysy bir adam ýaly düşünjeliler hem bar ýok däl-de. Emma gaty gaty az olar. Şuny aýdayyn dedim. Dogry. Iň neme adamyň düşük adamlaryň işleýän ýerleri hazir miliseler. Milise işleýär. O organ işgärleri mende şuň ýaly. Indi iň soň bir sany goşmaça soragym bar. Şuny hem aýdyn, soraýyn. Türkmen diýende näme gözüňize gelýär? Mälike hemme soraga birinji men başlaýaryn siz size söz berewaýyn dogan. Bolýa sag bol Arslan. Türkmen diýlende indi näme ýadyma düşýär meň taryhymyza bakmak gerek ilki bilenä biz öňden bäri näçe asyrlar mundan öň Oguz türki oguz türk oguz diýilýär oguzlar türkmen ady soň berlen men başyny şo taryhdan başlap bereýin türkmen ady araplaryň dini ýaýmasyndan soň Türkmen diýlen at beripdir. Bu ýerde üç sany neme bar. Türk, türk iman diýen bolýar, iman eden türkler diýen bolýar. Ýa-da terki iman, köne diýenini ony ony unudyp hakyky hak dine geçdi diýen nemeler bar. Bu nemeler ýalandyr. Türkmen diýmek Ýa-da men, men türküm diýýärler. Türkmen diýmek, men türküm. O manyny berýärler. Bular ýalan. Türkmen diýlende iň bir nähili bir ezik bir aýagasty diýen millet şeýle diýip düşünýän menä. Ýalňyş bolubiler-dä ýöne. Bagyşlarsyňyz ildeşler, ýalňyş düşünibilerin. Ýöne men, meň pikirim-ä şeýle. Sebäp nähili, ine Türkmenistanyň ýagdaýy ortada. Halk nä, nä derejede. Onsoň dünýä türkmenlerine seredeliň indi. Owganystanda bar türkmenler, Eýranda bar, Yrakda bar, Suriýada bar. Şolaň haýsy gowy durmuşda ýaşaýandyr öýdýäňiz? Ine görüp gördüm, şolaň türkmen diýlende Hemmesem bir ikinji sort adamdyr. Ine häzir pylan ýerdäki türkmenler şolara gowy ýaşaýandyr diýip, ony häzir ors oýnamana diýýänlerdir häzir ol. Çurka diýýändirler bize türkmenlere. Orslar häzir gürletdä şolary. Ýa barany diýer. Şeýleräk meň düşünjim boýunça Arslan sen nähili düşünýäň bilemok. Ileri gidibilerin belki-de. Hawa, indi garaň türkmen diýlende menä biraz ajyragam bolar weli. Indi aýtmasagam dogry gelmedik hakykatlar-da bu zatlar. Gaty görmezse ildeşlerimizem türkmen diýende menä bir erkegi bir ezik, aýaly hem bagyşlaň weli jelep ýaly bir millet göz öňüme gelip başlady. Esasan soňky bir bir ýarym ýyl, bir ýylda töwereklerinde-de has içgin düşündikçem has beter nemeler göz öňüme geledi. Bir gara işçi aýaly hem bir öý süpürmekden başga akyly gelmeýän bir birhili bir toplum millet göz öňüme gelýär türkmen diýilse-de. Aslynda biz türkmen däl elbetde ýaňky aýdyşyňyz ýaly Mälik araplaryň dakan ady-da bize türkmen. Biz oguzmyz hakynda hakykata garasaň. Indi ýaşlygymdan bir zat gürrüň beresim geledi. Elbetde çagatdyk mekdebe bar mekdebe barýatdykmy ýokdumy bilmedim hazir. Ýadyma düşen ýok. Täjigistanda uruş boldy. Soň gaty kän täjik täjik nimeler geldi, Täjigistan halky geldi bize ýadyňyzlarda bolsa. Soň indi öýde zatda öre-börde garyndaşlaryňkide gürrüň eden wagty Eý ertir bu iş etmeli ýa malyň aşagyny tämizlemeli ýa bir zat etmeli diýseler, şo wagt bar bir täjik tuty gelsene, 5 manat ber, çistle gidedi zat diýip şuň ýaly gürrüň ediletdi. Soň men pikir edetdim ki, täjik demek bir gara hyzmat edýän işe işçi adama täjik diýiledi diýip pikir edetdim-de. Soň seredip biraz ulanan soň bir geografiýa sapak o bu geçip başlanymyzdan soň bir bildim ki täjik demek bir millet eken bular. Ýene täjik illeş nimeler bular objetse baha neme etmesler. Çaga atdym şoň ýaly diýip düşünetdim gynansagam. Elbetde bir millet eken. E, hazir indi şuny diýjek bolýan-da, hazir bizem Türkiýede Türkleriň arasynda bolýandyr-da, ertir palan iş bar, bu iş, e, bar bir türkmen tuty gel, ýa aýallara aýdyşa durandyr, öý tämizlik etmeli zat deseler, e, bar bir aýal neme, neme, bir türkmen tapy gel, işlidi, palan manat puluny berseň, tämizligini edip bere gidedi. Şoň ýaly gürrüňlerde şularyň hem çagalarynda edil şoň ýaly ýaňky e, düşünjeler emele gelendir-de, biz hakykatdan hem şoň ýaly bir millet bolup tanaldyk türkmen diýlende. Ýaňky diňe ýetimçilikden başga hiç zada ýaramaýan bir millet. Erkekleri hem gorkak, hakykata hakykat diýip bilmeýän, özi şunça ajynyň içinde ýaşasa hem ýene-de şuňa-da şükür edip ýürýän bir naçar bir millet bolduk-da. Hakykatdan hem şoň ýaly zatlar göz öňüme geledi. Bir zat ýadyma düşdi ýenem. TikTokda biraz wagt boldy, siziň hem öňüňizden çykandyr, bilmedim. Iki sany türkmen oglan bolsa bir kiçiräk arygyň içinde sarymy, saryýa ýakyşrak bir gyzylrak bir balyk tutaddan we bu altyn balyk diýdi, ýaňky altyn balyk diýip muny öpüp zat edip suwa goýberjek wagty hem altyn balyk senden medet soraýan, medet berdimi bir zatlar ber diýip baýlyk ber, öý jaý, maşyn ber diýip şu ýaňky balykdan umyt edip oturanda Utanç hem bir gynalýan, gülkünç hem bolsa hem. Indi şoň ýaly bir millet göz öňüne geledi neme. Altyn balykdan medet sorap ýören bir millet göz öňüne gelen türkmen diýilse. Şulary aýdyp biljek häzirlikçe. Mende türkmen diýlen wagty şu Gökdepede savaşan türkmenler gözümiň öňüne gelip. Ýöne hazyrky türkmenler men türkmen diýip bilmeýän dogrusyny aýdaýyn. Gynandyryjy ýöne ýaňy Mälik ildeşimiziň aýdyşy ýaly haýsy ine Eýran türkmen, Afgan türkmenleri nirde türkmen görseňizler ezilip gelýär. Ýagny ezik bir at göteren ýeri ýok. Ýa bir ne bileyim ýagny bir abraý gazanan ýeri ýok. Bir şu şuny bir türkmen açan, şuny bir türkmen eden diýen ýerleri ýok bir halkyň nämeniň arasynda. Dünýäde şunuň ýaly bir türkmen eden şu zady dep abraý gazanan ýer bardyr, ýöne onuň ýaly bir köp görem ýok. Haýsy nirä görseň afganlardan türkmenler ezik talibanlardan bilmem özbekler bar nämeler tajikler bar afgan şulardan ezilip ýören şular aýal gyzlaryny alyp näme edip ýörýänler. Gyz gyzlary aýal edip alyp gynap ýörýärler. Şularam türkmen. Eýranda hem şunuň ýaly türkmenler. Ine Türkiýe hem gelip bize ine şunuň ýaly nirde ýaňky aýdyşyňyz ýaly nirde baý baýrak pulrak ýer bolsa öý bolsa şoňa gidip işläp ýören ine şu türkmenler. Ýagny sygan ýaly bolduk. Şu türkmen dä wagty ýaňky aýdyşym ýaly men Gökdepede savaşan öz topragyny goraýan türkmenleri görüp bilýän. Başga türkmen görüp bilmeýän. Başga türkmene türkmen diýip bilmeýän. Hawa garaňaly. Asyl türkmen diýip ady goýana araplar ekende türkmen bol diýip imany kabul etdim bir zatlar diýip. Aslynda ýaňky niýetlenip goýlan adyny türkmen diýip goýlan adymyzy araplaryň niýeti-de bu. Şol niýetini doly ýerine ýetirip ýörýän bir millet bolduk-da aslynda seredip otursaň. Şoňa niýetlenip goýlan ady dolulygyna ýerine ýetirip ýörepmiz-de bizler türkmen bolup. Ýaňky ýaly ezik, ýenem bir zat balyk, altyn balykdan medet sorap ýörýär ýaly edilen-de. Hawa, sadaja sabyr, sabyr edip, şükür edip ýörýän türkmenler bolduk. Ýurtuň içindem şunuň ýaly, ýurtuň daşyndam şunuň ýaly, hemme ýerdem şunuň ýaly. Türkmen hiç bir abraýy ýok türkmeniň, gynansakam. Hawa, şonuň üçin bize Hawa, bize şonuň üçin indi türkmençiligimizi goýalym ildeşler dana. Hakyky oguzlygymyza dönelim. Bolmasa ýok bolup eräp gidemiz bizler türkmen adyny soňky adymyz bolup. Öz Taňrymyza dönelim Göktürk. Aha, aýna. Gök Taňry. E, hawa ildeşler, türkmen diýip adymyza şeýle bir halka bir at berip, şeýle bir güýçli bir öz siňegini, öz siňegini gorabilen bir duşmana garşy dimdik durup, şoň bir kellesini ezen bir millete türkmen ady beribem indem ýuwaş-ýuwaş şeýle syn ediberseň dünýä dünýädäki türkmenler ýaňky sanap geçen döwletleriň şo Yrakdaky Suriýadaky şolaň hiç bir ýolbaşçysy ýokdur eger baram bolsa şony bildirýän bir ýolbaşçy ýa bir näme milletwekili ýokdur hiç ýerde. Haýsy nemede aýdanda, mysal üçin şu ýerdäki nemedäki, şu ýurtdaky türkmen doganlarymyzdan biri şeýle bir ýa bir ministr bolupdyr, ýa bir şeýle bir milletwekili, ýa bir partiýa başgany diýip diýilýän däldir, eşdilen, eşitmersiňem, ýok beýle zatlar. Şeýdip ýuwaş-ýuwaş dünýädäki türkmenlerem şeýdip bir bu halk bar-a bir Ýitmäň nemesem bir gorpuň ujunda dur bar ýuwaş-ýuwaş ýeke-ýekeden şo gorpdan aşak batyp otyrlar. Şeýdip bir halkyň soňuna çykmakçy bol. Ine häzir şu nemäni aýtmakçy men häzir onuň yzynam Rus imperiýasy alyp göterdi. Ine mysal üçin aýdylanda öňki nemämiz biziň Orta Aziýa Gyrgyz ýa Özbegistan ýa Gazagystan diýip bir şolaň arasynda serhet ýok muny Rus imperiýasy çekipdir. Şo ýer gopşy hemmesini toplam alaňda Türküstan diýen ady bar. Ady bolan Orta Aziýanyň. Muny Rus imperiýasy Türküstan adyny gadagan edýär. Türküstan adyny gadagan edýär eýýäm şo ýerde bizi türki milletleriň gazak doganlarymyz bilenem özbek gyrgyz uý hatda uýgur doganlarymyz bilenem hemmämiz bir türk şeýdip doganlarymyz bilen şo Türküstan adyny gadagan edip şo ýeri ondan soňam serhet çekibem bul gazak bul özbek bul neme bu gyrgyz Indi serediň, uýgur geldi çinlileň göni gujagyna düşdi. Şony indi anyk kim kimiň güýji ýetýändir şony. Indi hemme hemmesi türki milletleriň hemmesi bir öz türkmenligini ýa bir gazaklygyny ýa bir özbekligini unudyp biz türk diýip hemmesi aýaga galan ýerinde o ýerde problema ýok uýgur uýgury gutaryp bilýärler. Hytaýyň elinden edil bir ýagyň içinden gyl çeken ýaly edip alybilýärler. Gerek bolsa janynam okarlar şoň üçin. Ýöne öz doganlarymyzy, öz-özümizi ýitiremizsoň uýgurlar şu derejä geldiler. Bol sag boluň, aýtjaklarym şulardan ybarat. Bir ýarym sagat hem geçen gepleşigimiz. Eger başga goşmak istediğiniz bolmasa ildeşlere ýüzlenjek. Şunuň ýaly ýalňyş düşünjeleriňiz bar bolsa başga bir kommentariýalar ýazyp geçseňiz. Gepleşigimizden soňuna geldik. Köp köp sag boluň ildeşler geleniňiz üçin. Malik Bey, Arslan Bey. Bolýa size sag boluň çagyranyňyz üçin bu ýalňyş düşünjeleri bir orta atmak bilen bir belki bir şu bir milletiň bir bir zatlar bilgi edinmesi bir göz açylar umyt bilen şu düşünjeleri orta atmagy isleýäs. Sag boluň. Umyda hanym sag boluň çagyranyňyza. Mälik beý sag boluň size hem ildeşlerimize hem şu soňunaça diňleýäni üçin sag bolsunlar. O türkmençiligimizdenem başgasyndanam bir silkinip indi özümize gelelim ýigitler. Ildeşler. Şuny aýdaýyn dedim sag boluňlar. Bolýa bolýa sag boluňlar. Sag boluň ildeşler sizde.